Assalamu alaikum Türkmen portal web saytynyň mehriban tomaşaçylary. Bir eserin tarihinden adly rubrikamyň bu edek sanına Türkmen şekillendirişden oturup Zenan dünýäsyny wasp etmekde özüm tanadan suratkeş Zenan Aynurzel Nuriyewanyň Gopulçy Ena adly eser bilen tanışdyrýar. Ýagny suratkeşiň döredijligine erş argaç bolup geçýän ene temasy onuň bu eserini hem özüniň ähmiýetini öňe çykardy. Ýagny suratkeş bu ýerde ene hem sady, onuň berýän duýgusyny eserin üstü bilen halka ýetirdi. Suratkeşiň döreden bu eserine ene hem sad pikir gymmatlygydyr. Şeýle eserin gysgaça mazmunyny hem tesirini siziň dikkatiňize ýetirýäris. Bir mahalky köýüne göderim, çola kenaryna ene gödüni ýumar çagalygyna dolanyp, agyr zähmeti gören agajet barmaklaryny çalasynlyk bilen gopul çalýar. Bu türkmen enesi adaty gopul çalmaýar. Ol öz ömür ýoluny aky, şatlykly hem ajy hasratly, hubbotly günleriniň owazyny çalýar. Ten garratada ýürek garramaz diýleni. Bir mahalky gulpawyny tatadyp, alaja bilen boynundan atan gopudyny gaýtadan garrylyk müçetine çalýar. Ol haýsy saz çalýar. Kagyzyň ýüzündäki şekillen entek tomaşaça meýlim bolmadyk. Ata-babalarymyzyň ruhunyň duýgusyny berýän gopudyň owazy gelýär. Saz çalýan enäniň süňkleşen barmaklary, gawakman gözleri, maňlaýynyň gasynlary, ýygırdatan ýüzi hem gözi, selçeňläp inçelen ak taşlary, saçynyň saçwagy, sannygynyň açary, başynyň ak ýalygy, egrelen ayaklary hem biri janip geş türkmen enesiniň mukaddesligini görkezýär. Gopudyň bu owazy giň türkmen sehrasyny heňamatyňen ene mamalarymyň bize aýdyp ýetişmedik öwütlerini zaryn owaz bilen aýtýan misalyna duýulýar. Ol şu owazyň aslynda öz iň mehribanlaryny ýatlaýar. Çünki şu gopudy oňa çagalykda şol edizleri sowgat edipdi. Enäniň kewzetine hyýaly ganatlarynyň goýulmagy bolsa, perişte misalyna onuň keramatyny aýtmak isleýär.